Golnya Thailand. Islam Jeliamค่ะซาเดวบอลเลียSağlı ulgamyň mümkinçilikleri gün saýyn durmuşynda ornaşýar. Şoň bilen baglykda çağıraryň ki bir howpsuzlygyny üpçün etmek, ilkinji nowatda enatalaryň etmeli işleriniň hataryna durýar. Howa şertleriniň üýtgemegi bilen baglykda hojalykda esasy güýmenji çeşmesi internet ulgamy bolup durýar. Yeri enatalar internet ulgamyndan dogry peýdalanmak üçin nämelere üns bermeli? Salam hormatly atalar. Men Mahtumulad Türkmen Dowlat Üniversitetiniň Amal Matematika we Informatika kafedrasynyň muallimi Sohbet Ihlas. Çağalaryňyz internetiň ziyanly maglumatlaryndan goramak we olaryň elektron enjamlaryny ulanmak wagtyny çäklendirmek üçin ilkinji nowatda olaryň el telefonlaryna, planşetlaryna, kompýuterlaryna enata gözegçiligini üpçün edýän ýörüte programmalar ýüklemelidir. Gözegçilik üpçün edýän programmalary Android we iOS operatsion ulgamlaryna işleýän Google Family Link, Kaspersky Safe Kids, Kids Locks, Kids Place, Screen Time, Family Time ýaly programmalar mysal bolup biler. Bu programmalaryň kömegi bilen çağalaryňyzyň el telefonyny näçe wagtlap ulanýanlygyny, onuň telefona yüklenilen haýsy programmalar bilen işleýänligi barada jikmejik statistik maglumatlar alyp bilersiňiz. Mundan başga da programmalar telefona şukaly mazmunly programmalaryň yüklenilmegini gadagan edip, çağanyň internetde sarp edýän wagtyny çäklendirip, onuň girýän web sahypalaryny dogry düzgünleşdirmäne kömek edýär. Şeýle programmalar çağanyň el telefonyny giýje ýatylýan wagty ýa-da bolmasa sapak döwrüni onuň okuwlaryna peýaskil bermez ýalyk ýapyk görnüşde saklamana mümkinçilik berýär. Hususan Google Family Link programmasynyň kömegi bilen çağanyň el telefonyny öz el telefonuňyza birikdirip, enata gözegçiligini uzak aralykdan hem fazla bolýar. Enata gözegçiliginden başga da çağanyň internetde howpsuzlygyny has hem berkitmek üçin olaryň ulanýan browserlaryna howpsuz gözlegi funksiýasyny işleňleşdirmeli. Howpsuz gözlegi gurnamak browserdaky ulanylýan gözlegi ulgamy bilen baglydyr. Mysal üçin, egerde siz Google gözlegi ulgamyny ulanýan bolsaňyz, howpsuz gözlegi gurnamak üçin onuň menü setlerinden gözlegiň sazlamalar bölümine geçmeli we ygtybarly gözlegi funksiýasyny işleňleşdirmeli. İnternetde çağalaryňyza näme ruhsat edilýändigini we nämelere gadagan edilýändigini ýatladyp durmaly. Mysal üçin, nätanış bolan web sahypalarda ýa-da bolmasa sosial ulgamlar hasaby durmaly. Online wagtynda ykjam enjam web kamerasy ulanylmaýan bolsa, ony ýapyk görnüşine saklamaly. Maglumaty çalt alş edýän programmalar ulanmaly. Sizden bir ruhsat online sowdasyny etmezligi, nätanış adamlaryň hatlaryna jogap bermezligi we hat alşalşygynda şahsy we möhüm maglumatlar bolan öý salgasyny, telefon belgileri, bank kartlarynyň rekvizitlerini, pasport maglumatlary, akkauntlaryň açar sözlerini hiç ilek ýagdaýda aýtmaly däldigini çağalaryňyza düşündirmeli.
Egerde şagalarynıza sosial ulgamlara girmäne ruhsat beren bolsaňyz, oňa bu ýerdäki aragatnaşyň medeniýetini we kadalaryny hukman düşündürüň. Sebäbi ýeterlik bilime we tejribe eýe bolmadyk şagalar özleriniň gahar gazawyna dözgelip bilmän, onu tesbirlerde we çekişmelerde beýan edip, söhbetdeşler bir-birine garşy goýup umumy negativ atmosferany döretmekleri mümkin. Bulardan başga da çağalaryň internetde gören we eden zatlar barada hemişe iýdigler sorap durun. Siz tarapyndan kesgitlenýän düzgünleriň çağalaryňyzyň ýaşyny we ösüşini abat gelýänligini göz ýetirin. Zekini kämilleşdirýän online oýunlary, çağalar üçin ýetilen programmalardyr, web sahypalaryny birlikde öwrenin. Islenlik ýagdaýda da çağalaryny gollap, hemişe onuň bilen ýakyn aragatnaşykda bolun.